Daşoz velayetinde döwlete değişli jemgyýetçilik awtobuslarının onlarça sürücüsü wagtlaryň işini taşlady ýa-da dolu işten çykdy. Muňa sürüjüleriň döwlete gündelik tawşyrmaly pul serişlersiniň möçörünün birden ýokarlandyrylmagy sebäp boldy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 10 fevralda Sebitden maglumat berdi. Jemgyýetçilik awtobus sürüjüleriniň onlarçasy işini taşlandygy ýa-da işine barmaýanlygy sebäpli häzir etraplaryň arasyndaky awtobuslaryň köpüsi gatnawyny besetdi. Onlarça awtobus Daşowuz awtolog önümçilik birleşiginiň awtodurulgysyna dur. Diýip ýagdaýlardan habarly Daşowuzly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Awtobus gatnawlarynyň besedilmegi netijesinde ilat jemgyýetçilik transportlarynyň ýeti-ýetmeşçiligi bilen ýüzbeýiz bolýar. Ýaşaýjylaryň köpüsi hususy eýetçilikdäki Gazella kysymly mikro awtobuslaryň hyzmatyndan peýdalanmaly bolýar. Bu köp ýaşaýjy üçin aşa gymmat düşýär. Sebäbi döwlete değişli jemgyýetçilik awtobuslarynyň төлegi 5 manat bolsa, mikro awtobuslaryň төлegi 15 manata barabar bolýar. Ýöne häzir ilat transportyň bu görnüşinden peýdalanmagy mejbur bolýar. Diýip yerli ýaşaýjy bellidi. Ýurdun Demirgazyk welaýetinde dören bu ýagdaýa şu ýylyň 1 ýanwaryndan başlap Sebitde jemgyýetçilik awtobuslarynyň sürüjüleriniň döwlete geçirýän gündelik töleginiň 30-40 göterim ýokarlandyrylmagy sebäp boldy. Täze төлege laýyklykda her ura gatnaýan awtobus sürüjüleriniň gündelik töleginiň üstüne ýene 150-200 manat goşuldy. Diýip awtobus sürüjüleriniň biri anonimlik şertinde aýtdy. Sürüjüleriň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, mysal üçin häzir Gurban Sultan eje etrawyna gatnaýan awtobus sürüjüleri 700 manat, Akdep etrawyna gatnaýan awtobus sürüjüleri 620 manat tölemeli bolýarlar. Mundan ozal olaryň gündelik tölegleri değişiklikde 500-470 manada barabardy diýip başga bir awtobus sürüjüsi anonimlik şertinde aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä Daşoz awtolog önümçilik birleşiginiň resmileri tölegleriň ýokarlandyrylmagyny olaryň awtobuslardaky oturguç sanyna görä kesitlenendigi bilen düşündirýärler. Masal üçin Toyota Coaster kysymly awtobusyň içinde 28 adamlyk ornuň bardygyny we her bir gatnawda şonça adamyň sürüjä töleg geçirýändigini aýdýarlar. Ýöne awtobusa maýyplygy bolan adamlar we gahrman ene adyny eýe bolan raýatlar minse, onlar sürüjüler şol ýolagçylaryň tölegini öz jüwlerinden döwlete geçirmeli bolýarlar. Sebäbi döwlet kärhanasy awtobuslara hamala bu raýatlar minmeýän ýaly edip gündelik tölegi kesgitleýärler. Diýip sürüjü bellidi. Mundan başga da her ugra ýa-da etrawa gatnaýan awtobuslaryň sany hem arttyryldy. Ýagny öň her ugra 2-3 awtobus gatnan bolsa, indi olaryň sany 7-8-e ýetdi. Sürüjüleriň tölemeli tölegi artdy. Ýöne awtobuslaryň köpelenligi sebäpli her awtobusa minýän müşterileriň sany azaldy. Bu sürüjülere uly zarba bolup, olar gündelik gazanýan pulny tas ählisini döwlete geçirmeli boldular. Diýip Daşowuzly sürüjü bellidi. Habarçymyz mundan 20 gün çemesi ozal işlerini taşlan Görogly etrawynyň sürüjüleriniň bu ýagdaýlar barada Türkmen Awtologlary agentligine arza ýazandygyny, ýöne henizde hiç ýyly jogabyň ýokdugyny aýdýar. Azatlyň bu ýagdaýlar barada Daşoz awtolog önümçilik birleşiginden telefon arkaly tesbir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Türkmen Awtologlary agentliginiň web sahypasynda bu birleşigi degişli bölümde Sebitde alınıp barlayan işleriň döwrüň talabyna laýyk gelýändigi, 31 ugur boýunça ýolagçy awtologlarynyň adaty iş tertibinde hereket edýändigi bellenilýär. Ýolagçy gatnatmak hyzmatlary ýerine ýetirmek bolsa, PAS 32054, İran Khodro 04 we Hyundai Areo City ýolagçy awtologlary bilen dolu derejede üpçün edilendir. Diýilip maglumatda aýdylýar. Ýöne onda Sebitde onlarça sürüjiniň işini taşlandygy, munyň sebäpleri we ilata ýetirýän täsirleri barada hiç ýyly mesele gozalmaýar. Bu aralykda häzir işden dolu çykmagy çalışýan ençeme sürüjü käbir goşmaça bökdönçlükler bilen ýüzbeýiz bolýar. Olaryň tasdiklamagyna görä kärhana resmileri işden çykyp daşary ýurda gitmäge çalışýan sürüjüleriň zähmet kitapçasyny bermekden ýüze görýär. Türkmenistanda Sevtara transport hyzmatlarynyň ýola goýuluşy bilen bagly problemalar dowam edýär. Vilayet ýaşaýjylary otly we uçur biletleriniň ýetmezçiliginiň arasyna hususy taksilaryň ýol kirelerini gymmatlanyny aýdýarlar. Ýa-ni ýakyn Aşgabatdan Türkmenabad şäherine dolanan talip bu ugur boýunça gatnaýan Sevtara taksilaryň bahasynyň 50 götürüm çemesi ýokarlananyny aýdýar. Aşgabatdan Lewap vilayetine taksiniň ýol kirelerini 600 manat berdim.
öňler 400 manatdan gymmat däldi. Deyip Talip Ýigit Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Öňler otly we uçar biletlerini tapyp bilmesem elmidama awtobusga giderdim. Awtobus biletlerini hem online alyp bolýardy. Emma bilet yetmezçiliginiň fonuny awtobusa hem bilet galmandyr. Şonuň üçin taksida gaýtmaly boldum. Deyip ol sözünün üstüne getirdi. Türkmenistan'ın vilayetleri bir-birekden yüzlerce kilometre aradaşlıkta yerleşer. Sebitlerin arasına münasırlayan oğutlu uçur we avtobus hizmetleri ulu islegden peýdalanýar we köplenç bildirilýän talapları ödäp bilmeýär. Mara vilayatynyň ýolutun etrafynyň ýaşaýjysy 2 gün ozal 8 fevralda zerur bir iş bilen Newap vilayatyna gitmeli bolupdyr. Otla bilet gözledim, tapıp bilmedim. İnternette hem bilet yok. Vokzallardaki terminallarda hem bilet yok. Kasanın işyerleri internetten ya da terminaldan bilet satın almağı tavşırýar. Ahir soňy prowadniga 300 manat berip Lebap vilayatyna gaýtdym. Ol maňa kupeden yer berdi. Şol gün wagonyň tas ýarysy boş gaýtdy. Her niçikde bolsa taksiden arzan düşdi. Deyip Maraly ýaşaýjydýar. Türkmenistan 2019-njy ýylda ot biletleriniň online satylyp başlanýanyny oglan edildi. Ýöne ýolagçylar online bilet sewdasynyň hinidem kanagatlanarly ýola goýulmanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Demir ýolları kompaniýasynyň resmi web sahypasyna hödürlenýän online biletlerini diňe 23 fevraldan soňky seneleri alyp bolýanyny aýdýar. Türkmenistanyň Demir ýolları karhanasy 2020-njy ýylda Demir ýolları açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine urildi. Bu kompaniýa ministrlik kabinetiniň ýanynaky Ulag we Aragatnaşyk agentliginiň Türkmen Demir ýolları gurulugynyň garamagyndadyr. Azatlyk radiosu ýurdun demir ýolları ulgamyna ýyllar boýy dowam edýän problemler barada ilgiderli habar berip bilýär. Demir ýolları açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine görä bu kompaniýa her ýylda takminan 6 million ýolagçyga hyzmat edýär. Şeýle-de kompaniýanyň ýolagçy bölüminde 5000 hünärmen zähmet çekýär. Şeýle-de resmi maglumatlara görä demir ýol biletlerini kompaniýanyň ykçam goşundusy arkaly hemde resmi web sahypanyň üstünden satyn alyp bolýar. Ýurdun bir-birekden uzak aralykda ýerleşen sebitleriniň arasyna 16 ugur boýunça otly gatnawnlar amal açylýar. Şolaryň arasyna iň uzak ugur Aşgabat, Amdiriya ugur bolup bu gatnaw takminan 18 sagat dowam edýär we ýolagçylar otlyda 816 kilometr ýol geçýär. Hususan bayramçylyk günlerine sebitara transport gatnawlaryna uly agram düşýär. Paýtagat Aşgabatda işleýän ýa-da ýokary bilmelýän sebit ýaşaýjylar möhüm seneleriň fonuny vilayatlaryň arasyna transport kynçylyklaryny başdan geçirýärler. Tomutky diň çalyş möhüminde bolsa ýurdun milli syýahatçylyk merkezi bilen Awaza ugur boýunça transport öpçünçiligi kynnaşýar. Ýa-ni ýakina Daşowut vilayatyna Lebap vilayatyna sapar eden beýlik bir ýaşaýjy hem sebitara transport gatnawnlary boýunça bar bolan problemleri tasdiklap bu ugur boýunça hususy taksilaryň ýol kireýleriniň 125 götürüm çemesi ýokalynyny aýdýar. Men taksiniň ýol kireýine 450 manat tölemeli boldum. Öňler 200 manat töleýärdim. Deyip sebit ýaşaýjylar. Soňky ýyllarda ýurtda şäherara awtobus gatnawnlary hem ýola goýulyp vilayet merkezlerine we paýtagat Aşgabatda awtolog mendiler ulanylmagy berildi. Awtomobil ulug hyzmat açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň resmi web sahypasyna görä häzirki wagtda ýurtda 10 ugur boýunça sebitara awtobus gatnawlary amal açylýar we olaryň biletlerini online usulda hem satyn alyp bolýar. Ýöne ýurt ýaşaýjylary sebitleriň arasyna gara ýollaryň hiliniň pes bolmagy, olardaky çukonoklar sebäpli vilayetlaryň arasyna amal açylýan awtolog gatnawlarynyň howpsuzlygyny alada bildirýär. Goloýda Aşgabatdan Lebap vilayatyna sapar eden Talip minip barýan ulaglarynyň ýol ulag hadisasyna uçrandygyny, çölüň içine bolup geçen bu hadisa zerarly öýdleriniň uzak wagtda ilkinji ýardama garaşmaly bolanyklaryna aýdýar. Bizi Hudaý saklady. Çukonokly ýollar sebäpli minip barýan maşinymyz ýoldan çykdy we gumyň içine girdi. Garanky çölüň içinde 2 sagatlap ilkinji ýardama garaşmaly bolduk. Deyip Lebaply Talip aýdýar. Azatlyk radiosu maglumatlary boýunça ýurdun transport edaralarynyň resmi tesbir alyp bilmeýär. Türkmenistan aviakompaniýasy vilayatlaryň arasyna uçur gatnawnlaryna amal açýar. Uçuş rejesine görä häzirki wagtda Aşgabat, Daşowut, Aşgabat, Türkmenawat, Aşgabat, Mary, Aşgabat, Kerki, Aşgabat, Türkmenmaşy, Mary, Daşowut, Daşowut, Türkmenmaşy, Türkmenawat, Daşowut we Mary, Türkmenmaşy ugurlary boýunça iki taraplyň uçur gatnawnlary ýola goýulýar. Türkmenistanda howanyň birden sowamagy we garyň ýagmagy netijesinde elektrik energiýasynyň gazyň üçinçiligi ketildi. Köçe ýol hereketi kynlaşdy. Ýollaryň sürçek we palçyk bolmagy zerarly ýol hadisalary köpeldi. Aşgabatda güýçli gar 9-njy fevraldan 10-njy fevrala geçýän giýje ýagypdyr. Güýçli ýagan gar köçeleri we agaçlary örtdi. Häzir gar biraz eredi. Bagtymyda howa aşy sowamady we doňoklyk düremedi diýip habarçymyz 10-njy fevralda ýerden paýtaxtdan gurrun berdi. Balkan vilayetinde garly howa anny güni başlanypdyr. Azatlyň habarçysy hepdeniň dowamında 20 gradus derejesinde bolan maýyl howa birden 4 gradusa çenli sowap,
garın ýaganlygyny habar berdi. Balkanabad, Gyzylarabad, Bereket, Mahdumguly etraplarynda anny güni giýişlik aralaşan soğuk howa we garın ýagmagy şenbe günniň gün ortanyna çenli dowam edipdir. Howanyň birden gaty sowamagy netijesinde ýagan gar buğda öwrülip Türkmenbaş Aşgabat magistralynda 8-nji fevraldan 9-njy fevraly geçen giýje we günüň dowamında 20-den gowrak ýol ulak hadisalary bolupdyr. Bu arada Azatlygyň habarçysy 9-njy fevralda gurrun berdi. Onuň sözlerine göre 8-nji fevralda hasawalynan ulak hadisalarynyň ikisi 5 adamyň kelek bolmagyna getiripdir. Habarçymyzyň sürüjülere salgylanyp beren maglumatyna göre 9-njy fevraldan beri Aşgabada gatnaýan taksileriň tizligi gaty peselipdir. Sürüjüler 1 sagatda 20 kilometrden pes tizlikde seresaplalyk bilen hereket edýärler. Yol gaty sürçek, gar, tejribesiz, buğully ýolly ulaw sürup görmedik sürüjüler, ulaw tekerleriniň hem kış paslyna gawat gelmezligi ýol, ulaw hadisalarynyň köp bolmagyna getirdi. Diýip sürüjü gurrun berdi. Balkan vilayetindäki çeşmeleriň maglumatyna görä häkimetler howanyň sowamagy we ýol hadisalarynyň döremek howpy barada ilaty habarly etmek boýunça çäre görmändir. Şu günler Daşoğuz vilayetinde hem howa ören soğuk bolupdyr. Gar ýağmady, ýöne -18 gradus sowuk howa saklanyp galýar. Boldum saz ruhy belen Saparmurat Türkmenbaşy Akdep etraplarynda ilatyň tebii gaz we suw üpçünçülük meselesi agyrlaşdy. 6-njy güni mekteplere okuwçylaryň tas 70 götürümi gelmedi. Çağlar soğuk klaslarda soğuklamak islemeýärler. Dip Azatlygyň habarçysy Daşoğuzdaky çeşme salgylanyp gurrun berdi. Mary vilayetinde garyn ýagmagy netijesinde köçeler palçyk bolupdyr. Käbir etraplarda elektrik togu kesilipdir. Azatlygyň habarçysyna görä ýollardaky gar erep palçygyň emele gelmegi awtolog sürüjüleri üçin uly kynçylyk döredipdir. Howpsuzlyk galadalaryndan başga da sürüjüler awtologlaryň hapalygy sebäpli goşmaça jerimelere sedebar bolanlygyny gurrun berdiler. Döwlet ýol gödäçilik işgärleri palçykly ýollary Gazanç çeşmesine öwürdiler. Mundan öň ýagyn ýagyp tä uly ýollaryň üstü guraýança awtologary daşy hapa diýip saklamazdylar. Ine täze Gazanç usulyny tapdylar. Ýagyn ýagyp köçelerde suw toplanan ýerlerde duran polisiýa işgärleri her geçen awtology saklap gyrydan ýörep barýan piyadalara suw suçratdygyny jerime ederek 10 manat para soraýarlar. Diýip marly sürüjü gurrun berdi. Türkmen häkimetleri ençimel bäri tebii hadisalar şolsanda soğuk howa sebäpli ýüze çykýan helakçylikli hadisalar barada ilata maglumat bermeýärler. Mary vilayetinde güýçli depkin darasaçylyk işleri geçirilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmeleri Mary şäherinde käbir ýollaryň bejerilýänligini we olaryň gyralaryndaky baglary timarlamak hem gowrap duran agaçlaryň görküni gowlandyrmak üçin jemaat gulluklarının işgärleriniň olara ýaşyl renkli boýak çalýanlygyny gurrun berdi. Marynyň esasy obyezdnoy ýolunyň uğruna we howa menziliniň golaýyna üns berilýär. Howa menziliniň golaýynaky baglaryň düýbi arassalanyp ag renk çalynýar. Otlar çapylýar. Guran arça baglary ýaşyl renkge boýalýar. Diýip mardaky çeşmeleriň biri 7-nji fevralda gurrun berdi. Arasaçylyk işlerini geçirýän jemaat gulluklarının işärleri guran we saralan agaçlaryň görküni täzelemek üçin olary bir-birden ýaşyl renkge boýap çykýarlar. Agaçlary renklemek, köçeleri ýuwup arasalamak boýunça batly depkinde geçirilýän işler aeroportdan gaýdýan ýoluň uğrunda we käbir esasy köçelerde gözeýilýär. Kimin geljegi aýdylmaýar, emma kim gelýänem bolsa howa mendilinden obýest ýolundan geçmeli diýip arasaçylyk işlerine gatnaşýan çeşmeýär. Mardaky bu arasaçylyk işleriniň sebäbini şäheriň häkimetlerinden resmi görnüşde anyklap bolmady. Azatlygyň häkimligiden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Anonimlik şertinde gurrundeş bolan çeşmeler bolsa adatça arasaçylyk işlerini geçirmek barada ýokurdan berilýän tapşyryklaryň ýurt ýolbaşçylarynyň saparlaryna garaşylýan wagtyna gawat gelýänligini bellediler. Biz arasaçylyk işlerini geçirmeli bolýarys. Ýöne bu göz boýawçylyk gelýän kimin bolsa ol akmak bolmaly ýa-da halk bilen işim ýok diňe meniň ýörejek ýolum arasa bolsun diýen biri bolmaly. Dip marly arasaçylyk işgäreýär. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan Mary şäheriniň ýaşaýjylary arasaçylyk we abadançylyk işleriniň mydamy paýtagtdan ýokary derejede
derejeli ýol başçylaryň ýa-da barlygyň geljek wagtynda yerli häkimetleriň ýadyna düşýänligini belliýärler. Üns berilýän yerler esasanam aeroportdan gelýän ýol şäheriň merkezi we şäheri etraplar bilen birleşdirýän uly ýollar bilen çäklenýär. Marly ýaşaýjylar ýylat köpçüliginiň ýaşaýan yerleriniň abatlanmaýanlygyny aýdyp, şol sanda sandan çykan ýollaryň ýaşaýyş çaýlarynyň töwereklerindäki hapaçylygyň häkimetleriň gözüne düşmeýänliginden nägile bolýarlar. Käşke gelýän ýol başy ol ýoldan düşüp beýleki ýollaryň etraplardaky ýollaryň halynyň habar alsady. Halkyň nähili köçelerden gatnamaly, nirelerde ýaşamaly bolýanlygyny bilsediler. Dip Mari şäheriniň ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanyň habar beriş serişdelerinde Mari welaýatyna haýsy da bolsa bir ýol başçynyň saparyna garaşylýanlygy ýa-da resmi çäre taýýarlyk görülýänligi barada maglumat bolmady. Mari welaýatynda giň gerimli arasaçylyk işleri 2 hepde mundan öň hem gözeýilipdi. Ýanwaryň aýagynda yerli häkimetleriň görkezmesi boýunça welaýatyň birnäçe böleginde köçeleri ýuwmak, bazaryň we ýaşaýyş çaýlarynyň töwerek taşyny täminlemek boýunça işler guramaçylykly alınıp barilypdy. Şonda hem yerli çeşmeler Mari'nin häkimetleriniň ýokary derejeli ýol başçylaryň welaýata sapar etmegine garaşýanlygyny aýdypdy. Abasanyň prezidenti Donald Trump, Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putin bilen gürleşenligini aýtdy we özüniň Ukrainada kurşy soňlamakda biz öňe gidişlik edýärsiz ananýanlygyny bellemek bilen Kiýewde Ukrainalılaryň bu prosesten çetde galdyrylýany baradaky gorku howatyrlar döretdi. 9 fevralda howa güýçleriniň birinji sorunyny täze Orleansda geçiriljek Super Bowl futbol kubogy ýarşyna Amerikanyň futbol çempionatynyň oýunyny tomaşa etmäge barýarka jurnalistler bilen gürleşen Trump Putin bilen gepleşenligini aýtdy. Ýöne bu söhbetdeşligiň 20-nji ýanwarda prezidentligi täzeden başlamadyndan öň ulanlygyny ýa-da soň ulanlygyny anyklaşdyrmakdan ýüregurdy. Men muny geçirdim. Gelin meniň muny Putin bilen söhbetdeşligi geçirenligim aýdalyň we men ýene-de köp gürleşer diýip garaşýaryn. Biz bu uruşyň soňlanmagyny kazanmaly diýip Trump 9 fevralda aýtdy. Eger de biz gürleşýän bolsak, men size ol söhbetdeşlikler hakynda aýtmak islemek. Men biziň öňe gidişlik edýänligimizi ananýaryn. Biz Ukraina, Russiýa uruşyny durulmak isleýärdi, prezident sözüniň üstüne ýetirdi. Şeýle de ol öz administrasiýasynyň Ukrain resmileri bilen ara gatnaşyk saklaýanlygyny aýtdy. Ýöne anyk zat aýtmady. Biz iki tarap bilen hem gürleşýärdi, prezident aýtdy. Emma bir Kiýewde Moskwa bilen Washingtonyň arasynda Ukrainanyň gönlengen gatnaşmalygyny geçirilmegi ähtimal gepleşikler baradaky aladasyny peseltmedi. Gaçan biz Ukraina hakynda Ukrainasyz hiç bir zat ýörelgesi barada aýdanmazda bizim Ukrainanyň gatnaşmalygyny hiç bir kararyň kabul edilmeli däli barada gurrun edýänligimizi düşünmek möhüm diýip Ukrain parlamentiniň agzasy we mejlisiň daşary gatnaşyklar we parlamentary gatnaşyklar komitetiniň başlygy Oleksandr Mereshko Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Ukrain gurlugyna aýtdy. Putin gepleşik geçirmek islemeýär we ol Ukrainanyň ykbaryny, Ukrainanyň gatnaşmalygyny çözmek isleýär. Ol Birleşen Ştatlar bilen Orsiýatyň Ukrainanyň ykbary meselesinde alalaşmagyna we Ukrainanyň Russiýanyň täsir meýdanynyň bir bölegine öwrülmegine umyt baglaýar diýip Mereshko sözüniň üstüne ýetirdi. Kreml 10 fevralda bir gün odal eden beýanatyny Putin bilen Trump'yň gürleşenligini ne tasdiklap, ne de inkar edip biljekdigini tekrarlady. Trump'yň aýdan sözleri 2022-nji ýylyň 24 fevralynda Kreml'in öz goňşusyna garşy başlan giň gerimli soşundan bäri iki tarapyň hem agyr ýetki çekmegine sebäp bolan Russiýa, Ukraina uruşy bilen baglanyşykly diplomatiýada möhüm bir hepde bolup biljek pursadyň öň ýanyna gawat geldi. Aktamyň Russiýa we Ukraina boýunça esasy wekili Kit Kellogg 14 fevralda açylýan München Howpsuzlyk konferensiýasynda Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski bilen duguşmagyna garaşylýar. Bu maslahaty ABŞ-nyň vice-prezidenti J.D. Vance'ın hem gatnaşmagyna we Zelenski bilen duguşmagyna garaşylýar. Şeýle-de München maslahatyny döwlet sekretary Marco Rubio we Goranlyk sekretary Pete Hegseth gatnaşar.
Trump bu uruşu soňlamagy wada berdi. Ýöne muny ne edip amala aşyrjakdygyny köpçüligi aýan etmedi. Trump 8 fevralda The New York Post neşrine çap edilen söhbetdeşlikde ilkinji gezek Putin bilen gürleşenligini aýtdy. Ýöne söhbetdeşligiň haçan bolanlygyny we beýleki jikmejikliklerini anyklaşdyrmady. Trump şondan bir günden 7 fevralda Abbasanyň uruş soňlamak baradaky tagallalarynyň çägini özüniň Zelenski bilen hem duşmagynyň ähtimallygyny aýtdy. Ol jikmejiklik aýtmady. Ýöne duşuň Washingtonna geçirilip bilinjekdigini sebäbi özüniň Kiýewe gitmeýänligini aýtdy. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Trump'ın Putin'i uruşu soňlamak üçin baş edip biljekdigini anammyrlygyny bildirdi. 7 fevralda Angliýanyň ITV teleýaýlym bilen geçirilen söhbetdeşlikde Zelenski Ukraina bilen Russiýanyň arasynda gepleşik geçirilmeginiň mümkinligini, ýöne munyň günwatar Kiýewden ýüze gürmedik ýagdaýyna mümkin boljakdygyny aýtdy.